Şunlar ahal welatynyň tejin etrawyna raýatlardan ýaşaýyş çaýlarynyň we sewda dukanlarynyň diwarlaryna döwlet paýdagyny asmaklyk talap edilip başlandy. Bu talaplar soňky wagtlarda türkmen dili sosial hasaplarda döwlet nişanlary bilen bagly videolaryň ýygy-ýygydan paýlaşylýan pursatlaryna gawat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri häkimetleriň diwarlara baýdak asmak talaplarynyň häzirki wagtda esasan döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň hemde tereketçileriň ýaşaýyş çaýlaryny we sewda dukanlaryny degişledilerini aýdýarlar. Edara kärhanalarda her bir adam 80 manat töläp baýdak satyn almaly. Egerde bir hojalykda 4-5 adam döwlet edara kärhanasynda işleýän bolsa, olaryň ählisi baýdak satyn almaly. Diýip tejini ýaşaýjydýar. Baýdak satyn almaktan ýüze gurýan adamlaryň watana bolan söýgüsünden guman edilip, olar işten çykarylmak kaýbatlary bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Häkimetleriň ilatyň hususy ýaşaýyş çaýlaryna baýdak asylmagy bilen bagly talaplaryny güýçlendirip başlamagy soňky wagtlarda türkmen dili sosial ulgamlarda döwlet baýdagy bilen bagly video çykyşlaryň ýygy-ýygydan paýlaşylýan pursatlaryna gawat gelýär. Bu videolar torkuny aýyň başlaryna tutaşyp başlady. Sosial ulgamlarda öýüdüniň türkmen hökümetine garşy tanqidi çykyşlary bilen tanalýan türkmen aktivisti Nurmuhammed Anaýew 2-nji maýda Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulmagyna protest bildirip hemde şunlar öýüdüniň tanqidi garaýşlary sebäpli Türkiýeden Türkmenistana deport edilmek howpy bilen ýüzbeýiz galýan iki aktivistin boşadylmagyna çagyryp Gollandiýanyň Amsterdam şäheriniň möhüm meýdançylarynyň birine YouTube platformasy arkaly türkmen häkimetlerine video ýüzleme bilen çykyş etdi. Ol öýüdüniň video çykyşyny adam hukuklary kemsedilýän ýurdun döwlet baýdagyna da hormatynyň bolmagyny aýtdy. Aktivist raýatlaryň mertebesiniň hemde hukuklarynyň hormatlanylmagyny, döwlet nişanlarynyň hormatlanylmagyny ileri tutýanyny aýtdy we munyň ýa-ni Türkmenistanyň döwlet baýdagyny aýagynyň astyna alyp depeledi. Bu wakadan soň YouTube we TikTok ýaly sosial platformalarda aktivistin bu hereketine gönüktirilen videolar köpelip başlady. Olaryň ençemesine döwlet baýdagynyň depelenmegi ýazgyryldy. Köplenç erkek adamlar, şoltany sosial ulgamlarda köp sanly ýygyrlaýjysy bolan adamlar, blogerler öz çykyşlaryna döwlet baýdagyna hormat goýulmagyna çagyryş etdiler. Anaýew daşary ýurt döwletlerine tas sürgünlükde ýaşap, arkaýyn öz watanlaryna gidip gelip bilmeýän, ýöne şol bir wagtda türkmen baýdagyny hormatlamagy ileri tutýan adamlaryň bu hereketini soragy astyna aldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwlet baýdagyny döwlet nişanlarynyň hatyryna kesgitdiýär. Şeýle-de ýurdun jinaýet kodeksi döwlet nişanlarynyň hormatyny gaçyrana jeza çärelerini gödeňine tutýar. Döwlet siýasatyny goldap çykşadan blogerler aktivistin pikir garaýşlaryna gahyr gazap beýan etdiler. Onuň garşysyna zorluk ulanmak ýaly agyr haýwatlar bilen çykyş etdiler. Bu video torkunlarynyň güýçlenip dowam edýän pursatlaryna tejin etrawyna häkimetler her bir ýaşaýyş jaýynyň hemde sewda dukanynyň diwarlaryna baýdak asylmagyny talap edip başladylar. Bu talaplar ontada myktasady kynçylyklardan ejir çekýän ençeme hojalygyň maşgala büdjetine goşmaçy urgy bolýar. Ýöne beýleki tarapdan baýdak sewdasy bilen meşgullanýan hususy taraplar tikinçilik kärhanalary täze talaplardan özleriniň goşmaçy girdici gazanýanlyklaryna aýdýarlar. Baýdak satyn almagy bolan talaplar güýçlendi. Büdjet işgärleri, teleketçiler, hatda bloggerler we bagçylar baýdak satyn almagy isleýärler başlady. Diýip tikinçilik ateliýesiniň bir işgär aýdýar. Ýöne büdjet işgärleri şeýle talaplaryň mejbur bolanyny we özleriniň bu talaplary boyun bolmakdan başga çäreleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Sada halkyň baýdak satyn almak aladasy ýok. Hiç kim munyň üçin çykdyjy edesi gelmeýär. Sebäbi onsuz hem adamlaryň güderan şertleri yaramaz. Bir topar adamyň bir topar bergesi bar. Diýip tejini ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri döwlet edara kärhanalaryna, şoltany harby we hukuk goraýjy guramalaryň edara jaýlaryna hem baýdak asmak ýa-da odal asylan baýdaklary täzelemek talaplarynyň güýçlendirilip başlananyny aýdýarlar. Biziň zähmet haklarymyzdan döwlet baýdagyny bahanalap 100 manat çemesi pul tirişdesini tutup galarlar. Diýip ahal welaýatynyň bolan bir harby işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onsuz hem harbylaryň ençemesi yaramaz işlerler sebäpli oňortalar işlerini taslap daşary ýurtlardan iş tapmagy arzu edýärler. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. 4 tany baýdagyň puluny bir halta un düşýär. Diýip beýleki bir tejini büdjet işgäri pullaryny hasaplaýar. Sosial ulgamlarda soňky wagtlarda giňden paýlaşylyp başlanan baýdak mazmunly videolarda ýyly ýygyny paýyş sözleriň, adamlaryň mertebesini kemsedici sözleriň gaýtalanmagyndan ýynjylyksyz bolan beýleki bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda. Mundan beýlek özüniň sosial ulgamlarda şeýle mazmunly videolara duş gelse, olary tomoşa etmegligi saýlap alýanyny aýdýar. Baýdak mazmundaky videolarda ýygy-ýygydan paýyş sözlerini gaýtalap ýadatdylar.
diýip olnugytyýar. Video çykyşlaryň ençemetine aktivist Annaýewa garşy haýbatlar atyldy. Türkmenistanyň içinde erkin ýa-da özge pikirli adamlara garşy sosial ulgamlarda şeýle mazmuny videolar köpelip başlasa bu videolaryň aňyrtyna köplenç häkimetleriň dronlugyny ananylýar. Türkmen dilli videolaryň birine bir sosial media ulanjysy aktivisti ýüzlenip türkmen halkynyň agyr şertlerde döwlet baýdagyny eýe bolanyny öňe sürdi. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan parahatçylyk ýolu bilen garaşdyrlygy we döwlet nişanlaryna eýe boldy. Bize zor bilen baydak satyn aldyryp, zor bilen watan süýdürmäge çalışýarlar. Diýip tejenni ýaşaýjyraýlar. Adatlyk radiosu mundan öňki geçen ýylyň awgust aýyna Ahal welatynyň tejen etrawyna ilatyň ýaşaýyş jaýlaryna döwlet baýdagynyň oturdylmagynyň talap edilendigini habar beripdi. Annaýewyň videosy gaýtam adamlarda gyzyklanma döretdi. Indi adamlar Annaýewyň beýleki videolaryny da tomasha edip başlady. Diýip adatlygyň söhbete şaýdýar. Türkmenistanda raýatlaryň, häkimetleriň soňky döwürde aktivistlere, garasy jurnalistlere we öz hukuklaryny gorap çykys edýänlere garşy güýçlendiren basyşlaryna bolan nägileligi artýar diýip Azatlyk radiosynyň yerli synçysy ýurtdaky soňky özgörüşliklere ünsüz çekýär. Ol şeýle ýagdaýlaryň döremeginde ýurdun Zenewadaky ilçisi Wepa Hajiýewiň BMG-niň maslahatynda sol sanda Azatlyň merhum jurnalisti Hudaýberdi Allasowy arakorlukda aýplap eden çykyşynyň Türkiýede türkmen aktivistleri Alisher Sakhatov bilen Abdulla Urusowyň deportasiýa edilmek howpunyň şeýle-de içerki wagt nesihat ýygnaklarynyň artmagynyň uly täsiriniň bardygyny nyktaýar. Dünýäniň iň ýapyk we azat metbugatyň berkçäklendirilýän ýurtlarynyň biri Türkmenistanda ilatyň durly meselelere bolan garaşlaryny mälim etjek garaşsyz pikir sorulşyklar geçirilmeýär. Bu sebäpli azatlyň yerli synçysy ilatyň häkimetleriň soňky basyş siýasatlaryna bolan pikirini öwrenmek üçin ýurdun durly sebitlerinde ýaşaýan durly ýaş we sosial gatdyklara degisli bolan jemi 46 adam bilen söhbetleşik geçirdi. Bu ilmi bolmadyk pikir sorulşygy gatnaşyjylaryň arasynda ýokary sınıf mektep okuwçylaryndan başlap pensionerlere çelini durly raýatlar, sol sanda hökümet işgärleri hem bar. Synçynyň ilki beren soragy Türkmenistanyň BMG-niň Zenewa edarasyndaky hemislik wekili Wepa Hajiýewiň 24 aprelde BMG-niň Gynamalar Arşy komitetiniň mejlisinde Türkmenistanda gynamalar we raýatlara ýol darysmalary boýunça beren hasabaty bilen bagly boldy. Hajiýew çykysynda türkmen häkimetleri tarapyndan gynamalara tezewar edilendigi aýdylýan raýatlaryň sol sanda dowamly idarlamalara duçar bolan merhum jurnalist Hudaýberdi Allasowyň polisiýanyň tutuglygy wagtynda agyr ýenjilmeler sebäpli ölendigi aýdylýan Allamrat Hudaýramowyň şeýle-de türme tutulgunda saklanýan aktivist Mansur Mingelowyň dagy gynalmandygyny öňe sürdi. Galy berse-de ol garaşsyz jurnalistikany ownyk bähbitleri gowalaşmakda we galp maglumatlary ýaýratmakda aýplady. Pikir sorulşygynyň netijesine görä gatnaşanlaryň 84,8% Hajiýewiň BMG-de eden çykysyndan habarly. Olaryň 89,7% bu çykysy negativ, ýagny yalan sözledi diýip häsiýetlendiripdir. Türkmenistanda söz we metbuat azatlygynyň zerurlygy baradaky soragy gatnaşanlaryň 91,13% onuň zerurdygyny aýtdy. Bu görkeziji okuwçylar, studentler, büdjet işgärleri, telekiçiler we pensionerleriň arasynda deň derejede ýokary boldy. Gatnaşanlaryň 71,17% ýurtda söz we metbuat azatlygynyň düýbünden ýokdugyny aýtdylar. Raýatlaryň pikirine görä, söz azatlygyny üpçün etmek üçin häkimetler ilki bilen gorku siýasatyndan el çekmeli, jemgyýet bilen açyk dialogy ýoly goýmaly we häkimetler hususan da prezidentiň hut özü senzuranyň dolulugyna ýatyrmaly. Ýene bir edek belletek, bu dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birinde geçirilen ilmi bolmadyk pikir sorulşygyň netijeleridir. Mundan başga ila darasynda geçirilýän wagt nesihat ýygnaklaryna häkimetleriň daşary ýurtlarda ýaşaýan aktivistlere garşy açaçan haýbat atmagy, olaryň özgü pikirleri aýtlary we jurnalistleri, ýurdun duşmanlary, daşary ýurtlaryň agentleri höküminde häsiýetlendirmegi hem jemgyýetçilikde uly nägileligi döretdi diýip synçy söhbetde bolan onurça ýaşaýjynyň sözlerini talgalanyp aýdýar. Onuň bellemegine görä türkmen häkimetleriniň soňky ýyllarda hafta güýçlenen repressiv hereketleri jemgyýetiň sabır käsesini doldurmakçy bolýar.
Ol ideal diktatura diýip häsiýetlendiren rejimi üçin zerur bolan şertleriň Türkmenistanda indi saklanmaýandygyny, ýagny hökümete sadyk gatlygyň we ilatyň minimal ykdysady üçinçiliginiň ýokdugyny ünsü çekýär. Ol Türkmen rejiminiň ideal diktaturanyň düzgünlerini bozýandygyny belleýär. Türkmen rejimi ideal we baky diktaturanyň möhüm şertlerini bozýar. Ýagny diktatura we diýdimdorluk diňe rejime sadyk gatlygyň doğrulugyny sadyklygyny, şeýle hem ilatyň minimal derejede durmuş ykdysady üçinçiliginiň bolmagyny baky ýa-da uzak wagtlaýyn saklanyp biler. Emma bugünkü Türkmenistanyna ilatyň minimal üçinçiligi hem üçin edilmeýär. Hökümete sadyk gatlyk hem inni rejimden ýadap täzeçiligi isleýär. Diýip azatlygyň yerli synçysy aýtdy. Soňky döwürde sosial mediada hökümet tarapdary bolan blogerleriň özgü pikirleri aýtlara garşy açyk aýdyň batyşlaryny güýçlendirmegi hem yerli ýaşaýjylaryň aladasyny artdyrýar diýip synçy sözüni dowam etdirýär. TikTok we beýlik sosial ulgamlarda pozisiýa garşy gönüden-göne gorkutmalar edilýär. Bu bolsa jemgyýetçilikde öňden bar bolan nägileligi hassa ýitireşdirýär. Diýip paýtaxt häkimliginiň bir işgäriniň anonimlik sertinde beren gurrunynda bellenýär. Seýlede siýasy synçy halkara derejesindäki awtoritar rejimleriň arasynda emele gelen global tendensiýalaryň türkmen häkimetleriniň häzirki repressiw hereketleriniň dowamlylygyna näme derejede täsir edip biljekdigi barada torugy orta atýar. Ol bularyň Türkmenistandaky ýagdaýlary hasda çylsyrmlaşdyryp biljekdigini nyktap, hökümetiň häzirki siýasy usullarynyň uzak möhletleýin üstünlük getirjegine şüphe bildirýär. Gurrundaş bolan raýatlar häkimetleriň beýli açyçan düşmançylyk we çydamsızlyk diline geçmegini we pahazyýyň dilinden, şeýle hem hökümetçi bloggerleriň çykyşlaryndan eşitýändigini belläp, munyň arkasynda häkimetleriň emele gelen global çarpynyşykdan arkaýyn bolmak isleginiň ýatan bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar. Birleşen Milletler Uramasy häzirki wagtda öz programmalaryny çäklendirmäge girişýär. USAID-iň, USAG-iň ýapylmagy boýunça agyr suud diňlenşikleri gidip dur. Bütün dünýäde awtoritar we milletçi populist hökümetler möwjüdlük başlady. Bu hem Türkmen rejimine arkaýynlyk duýgusyny berenemeýär. Diýip synçy belledi we sözüni dowam etdirip, ýöne bir ýerde bir emma bar. Ol hem dünýäde göräýmäge ýitileşýän awtoritar meýiller köp halatlarda hut demokratik we demokratiýa geçişi ýoluna bolan döwletlerde bolupdyr. Bu hem öz gedegini şeýle meýilleriň islenlik wagt ýakyn saýlaw mewsümlerini üýtlep biljegini inkar edip bilmeýär. Ýöne tersine öňden bäri awtoritar bolup gelýän döwletleriň aglabasy bolsa hut uly siýasy öwrümleriň, ýeti siýasy geçişleriň bosagosynadyr. Şeýle ýagdaýda türkmen häkimetleriniň arkaýynlygy ýa-da başga sebäbe görä siýasy repressiwligi gowlugy getirmejegi iki uçsuzdur. diýip synçy pikirini jemledi. Bellesek makalada beýan edilen pikir garaýşlar yerli synçynyň özüne degisli bolup, olar azatlygyň resmi pozisiýasyny hökman söklelendirmän biler. Ukraina Orsiýetiň universitetinde şol sanly Moskwa 100-den gowrak pilotsy uçar bilen hüjüm edip Rus paýtagtynyňky howa menzillerini uly bökdönüşliklere sebäp boldy diýip harby resmiýetler aýtdylar. Russiya 6-njy maýa geçilýän gece 20 golay pilotsy uçar bilen Ukrainanyň ikinji uly şäherini Harkowy nyşana aldy. Azyndan 4 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy diýip yerli prokurorlar aýtdy. İki tarapdan gurulýan pilotsy uçar hüjümleri Moskwa bilen Kiýewiň ikinji jahan uruşyna nasist Germaniýadan üstün çykylmagynyň 80 ýyllyk münasibetli geçiriljek ýeňiş bayramçylygyna taýýarlanýan wagtyny amala aşyrylýar. Adatça bolşýaly 9-njy maýda Gyzyl meýdançyda gurulýan harby parat Kremliň
hatira çarelerinin merkezi bolmaly. Prezident Vladimir Putin'in ikinci Jahon uruşunda gazanılan yeňişde Moskwanyň rolüni nygtap, şeýle-de Orsiýetin Ukrainada alyp barýan giň gerimli uruşy barada uly söz sözlemegine garaşylýar. Putin'in Ukraina uruşuny 8-nji maýdan başlap 3 günlük ýaraşyk gaglaşmaga çagyrmagyna garamazdan ol ýerde söwüş meýdanyny da Kiýew bilen Moskwanyň arasyndaky dron söwüşinde hem zorluğun kiparlanlığını anlayan hiçbir alamat görünmeyer. Putin'in yeňiş gün çarelerini dünyanın 20 liderini kabul etmeğine garaşylýar we resmiler bayramçylyk gününiň öňü sirasynda Moskwadaky howpsuzlyk çareleriniň güýçlendirilýändigini habar berdiler. Moskwa häkimetleri ýaşaýjylara şu hepde feýerwerk atmalyk duýdurşyny berdi. Şeýle-de mümkin bolan pilotsuz hüjümleriniň ýa-da beýlek hüjümleriň öňüni almak üçin Sewitdäki internet üpjünçiliginiň kesilmeginiň ähtimallygyny aýtdy. Russiýanyň Goranlyk ministrligi Ukrainanyň öten akşam 11 Sewitdäki nişanalary şol sanyna paýtagty 100-den gowrak pilotsuz uğradanlygyny aýtdy. Ministerlik howa gorugçylarynyň 105 drony ýa saklanýany ýa-da urup gaçyranlygyny öňe sürdi. Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin 6-njy maýa geçilýän gece Rus paýtagtyna tarap uçurulan 19 pilotsuz urulanlygyny habar berdi. Şäher häkimi deslapky maglumata görä çynlyky ýanyň ýa-da ýetkiniň bolmanlygyny aýtdy. Russiýanyň Raýat aviasiýa gullugy Moskwanyň gün ortasynda ýerleşýän Vnukovo, Domodedovo we Zhukovsky howa menzilleriniň wagtlaýyn ýapylanlygyny habar berdi. Rus aviasiýasy soň Kaluga, Volgograd we Saratov howa menzilleriniň hem ýapylanlygyny habar berdi. Uçar gatnawlary soňra dikeldirildi. Gubernator Aleksandr Hinstein'in sözlerine görä, geçen Tomsk'a basyp alan ýerlerinden çykarylan Ukraina güýçleri Serhetýaka Kursk sewtindäki elektrik stansiýasyna hüjüm etdi. Bu hüjüm 2 ýetkinjiň yaralanmagyna, 2 transformatoryň zaýalanmagyna, Sewitde elektrik togynyň kesilmegine sebäp boldy. Rus pilotsuz uçurlarynyň Harkow eden hüjümi şäheriň 4 etrawyna ýangyn öretdi. Azyndan 4 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy diýip yerli prokurorlar aýtdy. Rus goşunlary top atyp Ikovada 3 adamyň ölmegine, 4 adamyň yaralanmagyna sebäp bolanyndan soň Ukrainanyň suw sewtiniň Demirgalyk günwataryndaky häkimetler Serhet ýakasyndaky 2 şäher çäniň ýaşaýjylarynyň öýlerinden evakuasiýa edilmegine çagyrdylar. Suw sewti Russiýa Serhet ýaky owalarmyda ir seherden bäri hüjüm edýär diýip İçeri işler ministrligi Telegramda ýazdy.